Aşgabat şäher häkimliginde geçirilen we belin ruha we senin aýdym saadly çykyşlar bilen utgoşan maslagada ýurdumynyň gurulşyk we senagat toplumyna degişli düzümleriň ýolbaşçylary hemde wekilleri gatnaşdylar. Oň dowamyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslagatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň başlyklyk etmeginde ýakynda bolup geçen Türkmenistanyň halk maslagatynyň prezidiumynyň mezgitiniň taryhy ähmiýetine bagşlanan çykyşlara giň orun berildi. Bellenisi ýaly Gahrman Arkadağymyň geçiren mezgitinde Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysat taýdan ösürmek we maýa goý maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmegiň gaýra goýulmasy wezipeleri hemde halk maslagatynyň işiniň esasy urlary boýunça Türkmenistanyň mezgiti, ministerlikler we pudoklaryň dolandyrýş edaralary, jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde şu ýyl ýerine ýetirilmeli işleriň we geçirilmeli çäreleriň meýilnamasy ara alınıp maslahatdyşyldy we degişli çözgütler kabul edildi. Bu yerde geçirilen maslahatda Gahrman Arkadağymyň eden çykyşynyň zähmetdör halkymyzy täze zähmet ýeňişlerine, belin sepkitleri eýelemäge ruhlaryny röndogy bellenildi. Muňa özi Bagtyar zamanamyzyň hödürini görüp ýaşaýan we döredýän halkymyzyň mehriban watanymyzyň dürli uğurlarda ýeten derejesine bolan ägirt uly buýsanjynyň nowatdaky tutnamasydyr. Çykyşlarda halk maslagatynyň prezidiumynyň mezgitinde Mehriban Arkadağymyň hormatly prezidentimiň tasdiklan Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň we maýa goý maksatnamasynyň wezipelerinden uğralyp, milli ykdysadyýetimizi düzümleýin özgörtmek, onuň bäsleşigi okyplylygyny artdyrmak, innowasiýon ösüşini gazanmak hemde bu uğurda hususy bölegiň paýyny artdyrmak boýunça öňde durýan wezipeleri anyk kesgitlenligi nyktaly. Şeýlelikde bu wagtda ýerine ýetirilmeli işleriň uğurlary kesgitlendi. Häzirki döwürde milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny ýygyderli sağlaşykly ösürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmak hormatly prezidentimiziň döwlet adam süýnür diýen asylly şygar baş ýöreligi edinýän durmuş uğurly siýasatynyň esasy uğurlarynyň birine urildi. Şunda ýurdumyzyň dürli kunjeklerini, önümçilik we medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşygyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa halkymyzyň eşretli ýaşaýyşynyň üpsün edilmegi ugruna ýaýwanlandyrylan özgörtmeleriň üstünlükli durmuşa geçirilýändigini anladýar. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň bir ajaýyp ýyly pähim paýkas ummany magtumly Prag ýyl diýip ýylan eden ýylymyz bir ören ullakan üstünlüklere beslenip öz adyna münasip işler bilen dawarlanýar. 20-nji fevralda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslagatynyň başlygy biziň hormatly İlyas Süleyman Gahrman Arkadağymyz Türkmenistanyň halk maslagatynyň prezidiumynyň nowatdaky mezgitini geçirdi. Şol meclise de bizim mehriban prezidentimiziň öz karary bilen tasdiklap beren Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasy, şunu amala aşyrmagyň ýollary, şunu Türkmenistanyň halk maslagatynyň işiniň esasy uğurlary boýunça Türkmenistanyň meclisiniň, ministerlikleriň, pudoklaryň dolandyrýş edaralarynyň ýer jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde 2024-nji ýylda şol maksatnamalary amala aşyrmagyň gözüňe tutulýan işleň çäreliň meýilnamasy şu taýda aral maslahatdaşlygy hem Gahrman Arkadağymyz muny 4-nji belligili buýrugy bilen tasdiklap berdi. Eri adamlar biz doğrudan ömür ören ullakan fiýasy jemgyýetçilik waka bolup bize gatnaşmak müýesser etdi. Gahrman Arkadağymyz maksatnamanyň esasy urlary birin amany mazmuny düşünürip berdi. Şeýle de son 15 ýylyň içinde makro ykdysady gölegçilikli ykdysadyýetiň esasy görkezleri aýratynam jemişerki önümde ýetiren tepkitler, ýa-da bölek fatu harit dolanşygynyň ötüşi, demografik ötüşimiz şular boýunça sanly ferişteleriň üstü bilen bize biri şu taýda aýdyp berdi berem. Şol maksatnamany ýerine ýetirmek, durmuş ykdysady ötüş maksatnamasyny hem mali goýum maksatnamasyny ýerine ýetirmekde kanunçylygyň 9 tany uğurlary, kesgitlerin şolary birin bize aýdyp berdi. Döwlet dolandyrmagyň ören ullakan demokratik instituty, ören boý mektebi hereket edip dursalaşykly Gahrman Arkadağymyz oň ýol başlady bolup özüniň toplan ören uly fiýasy durmuş tejribesini döwlet gurmakdaky tejribesiniň hemmetini bize bagış edip dur. Türkmenistan 2024-nji ýylda durmuş taýdan ötürmegiň maksatnamasyny hem Gahrman Arkadağymyzyň bize tasdiklap beren şol ýerine ýetirmek boýunça meýilnamasyny biz özümize bagyt döwlet saýasmyň aňyrtyny ýurdun milletiň ykbaly bar, ötüşleri bar. Gahrman Arkadağymyzyň hem Arkadaly Gahrman terdarymyzyň bu damat janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutuş adamyna ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň mudama rawas bolmagyny,
şu bursatlarda tüýsürekden arzu eden Aýdym saatly çykyşlar bilen uqtaşykly dowam eden maslahatda häzirki döwürde netijeli işlemek, ýurdumyzy hemme taraplaryň ösdürmäge münasip goşunt goşmak ugruna ähli zerur şertleriň döredilýändigini bellläp çykys edenler muň üçin gahrman arkadagymyda we arkadagy gahrman serdarymyda hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýle-de olar öňde durýan möhüm wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmegi ugruna tagallalaryny gaýrymajykdyklaryna ynandyrdylar.